My name is William Stevens. I'm the head of the public affairs section. Men William Stevens. Amerikanın Birleşmiş Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy. Men Türkmenistanyň eýýän 2 ýyl goly wagt bäri işleýän. Bizim üçin türkmen halky bilen bilelikde halkara dinanyr günüň bellenilmegine gatnaşmak uly şatlyk. Ine men şu gurfatylýan dükany öz maşgalamy şowa dalmak üçin geldim. Türkmenistany dinanyryň ýurdun ösüşlerini edýän goşantlaryny uly baha berilýän onu görmek bizi begenler ýer. Dinanylar türkmen jemgyýetini ähmiýetli orna ýelýär. Türkmenler öz enelerini, gyýdlaryny, gyýd doganlaryny we jigilerini hem-de olaryň zähmetlerine uly hormat goýýarlar. Şu pursatdan peýdalanıp men Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň halkynyň adyndan türkmen gelin ýyllaryny halkara dinanyr bilen gutlaýan hem-de olaryň hemmesini bir jan tarlyk we üstünlük arzu edýän.